Emirliklerinin energetika ve infrastruktura ministri Suhail Almazruyni kabul etdi. Mehman wagtyp kabul edilmek için hoşçalyk bildirip, döwlet başçylygynda we Türkmen halkynyň milli liderine Birleşen Arap Emirliklerining prezidenti Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan'yň mehirli salamyny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Bellenşäli Birleşen Arap Emirliklerine däp bolan okunly ösýän dostlukly döwletlere gatnaşylan potolandyrmada uly ähmiýet berilýär. Doşuň dowamynda uzak möhletli özara bähwetli häsiýeti eýe bolan döwletlere hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde ösürmen geljegi aranyp maslahatlaşylyp, şunu Türkmen emirlik gatnaşyklarynyň dostlugyny hyzmatdaşlygynyň berk esaslarına, özara hormat goýmak we anaşmak ýörelgelerine daýanyp, barha ösýänligi kanagatlanma bilen bellenilip, bellenşäli biziň ýurtlarymyz sowda, ykdysady we maliýe, ýangyç energetika hemde uly kommunikasiýa ulgamlaryna netijeli hyzmatdaşlyk edýärler. Ýangyç energetika podugyny Birleşen Arap Emirliklerining öňde barjy kompaniýalary bilen bilelikde iş alp barmakda oňy tejribe toplanyldy. Soňra hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Özbegistan Respublikasynyň Daşary işler ministri Bahtiyor Saýydowy kabul etdi. Mehman dowuşmaga bagtyp nutşyn tüýsürekden hoşallyk bildirip, döwlet başçylygynda we Türkmen halkynyň milli liderine Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziyoýewiň mehirli salamyny hemde iň gowy arzularyny ýetirdi. Özbegistan Respublikasy Türkmenistanyň ýakyn goňşusydyr we strategik hyzmatdaşydyr. Bize dostlukly gatnaşyklary ösürmek bilen hemişe asyrlyň dowamynda emele gelen dostlugyny hemde özara düşünmek ýörelgelerine daýanýan sep döwlet başçylygyny aýtdy. Bellenşäli häzirki wagtda Türkmen özbek hyzmatdaşlygy giň ugurlary boýunça üstünlikli ösürilýär. Biziň ýurdumyz halkara geňişligini öz hereketlerini netijeli utgaşdyrýarlar hemde tagallalaryny berikdirýärler. Söhbetdeşleri iki doganlyk döwletiň başçylarynyň arasynda emele gelen anamyň hemde özara düşünmek derejesine ýokary baha berip, ýygydarly geçirilýän doşuklyň hemişe hemme taraplaryň hyzmatdaşyň munun beýlekde giňeldilmene ýardam berýänini nykdylar. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiň il ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaşanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depkinlerde ösýänligini äşkar etdi. Paýtagtymyzda bir näçe günläp dowam eden Iran Islam Respublikasynyň Iran proje adly ýürütülüşdiren sergisi öz işini tamamlady. Serginiň jemle jogунum işçiň häsiýetli boldy. İran Islam Respublikasynyň önüme enerjileriniň gazanan üstünliklerini gözden geçirilişi iki goňşy ýurdun arasynda sowda, ykdysady hyzmatdaşlygy mundan meýlekde pogtalandyrmagy hemde giňeltmäge, täze iter bermäge önükdirlendir. Bu içeri goňşy döwletiň ilmek hemde senat kuwatlyklaryny görkezmek, giň ugurlar boýunça özara bähwetli hyzmatdaşlygyň täze ugurlaryny ýüze çykarmak üçin netijeli meýdança boldy. Guruluşyk serişdelerini öňürýän kompaniýalaryň adaklyk maşylyk senaty, ýol guruluşy, owy hojalygy, neft gaz hemde hime produklary şeýlede ulug logistika ara gatnaşyk gemi guruluşyk ulgamlary hemde sowda hyzmatlar üçin durly enjamlar bilen öpüşen edijileriň ýüze goly, özleriniň diwarlyklary bilen şu gezekde serge işçiň gatnaşyp, işe we hyzmatdaşlygy giňeltmäge ydaklanma bildirýänliklerini görkezdiler. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne Türkmenistan täze tehnologiýalary we ilmi gadananlary çekmek arkaly milli ykdysadyty döwrüne başlamak hemde diversifikasyýalaşdyrmak fiýadatyny okkuny durmuşa geçirmek bilen halkara hyzmatdaşlygyny işçiň ösürýär. Şundan goňşy döwletler şolsana Iran Islam Respublikasy bilen özara bähwetli gatnaşyklary ösürmäge uly ähmiýet berilýär. Eger uly senat hemde ilmi kuwatlyklary eýe bolan Iran Islam Respublikasy her gün strategik, hususana sewit derejesinde uly ähmiýetli giň gerimli birlikdäki tassamalaryň durmuşa geçirilmegine işçiň gatnaşyp, ýurdumyzyň daşary sewda dolanşygyna ilkinji orunlaryň birini eýleýär. İşewerlik forumlary netijeli hyzmatdaşlygyň pogtalandyrylmagyna, iki ýurdun işewer toporlarynyň özara gyzyklanmalarynyň artmagyna we ýakyn göni hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy ýardam edýär. Şonda häzirki döwrüň talaplaryny we geljegini hasap almak bilen iki taraplaryň hyzmatdaşlygy işçiňleşdirmek we diversifikasyýalaşdyrmak netijeli hereketlendirji guraly bolan hökümetara toporunyň işine aýratyn orunda işler. Hormatly prezidentimde ýüzlenmäňiň kabul edilmegi bilen Iran Islam Respublikasynyň ýürütülüşdirilen sergisi öz işini tamamlady. Ýa-ni ýakyny Ýaponiýanyň Osaka şäherinde Expo 2025 bütün dünýä sergisine gatnaşylan dowuşy geçirildi. Dowuşyga 100-den gowrak daşary ýurtlaryň wekilleri, degişli işler alyp barýan ministrlikleň, guruluşyk kompaniýalaryň ýolbaşlary gatnaşdylar. Expo 2025 bütün dünýä sergisine gatnaşylan dowuşyny Türkmenistanyň wekiliýeti gatnaşdy. Expo 2025 Osaka bütün dünya servisinin halkara atnaşylar dowuşynyň şäklerini Türkmenistanyň Sewda we Daşary ykdysady aratnaşyklary ministri, halkara sergiler bürosynyň baş sekretary
Yaponiýanyň Expo 2025 bütün dünýä sergisi boýunça assosiasiýasynyň baş sekretary bilen duşdy. Duşlarda Türkmenistanyň Halkara Sergiler Bürosynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk ara maslahatlaşyldy. Biziň ýurdumyz mundan meýlekde bütün dünýä sergilerde we giňgerimli maslahatlarda üstünlikle çykyş edip, hormatly prezidentimiziň başçylygyna ykdysady taýdan kuwwatly döwlet döwni äleme iqrar eder. Bu bolsa beýtarap ýurdumyzyň halkara awraýyny hasa belende galdyrar. Mundan başga Yaponiýanyň Expo 2025 bütün dünýä sergisi boýunça assosiasiýasynyň baş sekretaryarynyň ornatary bilen aýratyn duş geçirli. Duşlaryň şäherlerine Türkmenistanyň sergi merkeziniň ajaýyp binasynyň ýeri belli boldy. Munyň öňünde Türkmenistan Expo 2025 bütün dünýä sergisiniň 160 tane gatnaşy ýurtlaryň arasynda ilkinji ýurt kökbünni sergi merkeziniň gurulşygyna girişmäge şert töretdi. Yaponiýanyň Ümeshima adasynda geçiriljek Expo 2025 Osaka bütün dünýä sergisiniň gurulşyk ýerine ýurdumyz Expo 2025 sergisine birinji ýurt kökbünni gurulşyk işlerine başlady we Türkmenistanyň baýdagdy killi. Bu şan waqa Yaponiýanyň belli tele ýaýlymlaryna şahlananyrly. Munyň üçin ulgamyň işgärleri hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hem-de gahrman arkadamyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Aşgabatda açılan Türkiye Respublikasynyň Türkmenistanaky Medeniýet günleri Lewap welaýatyna dowam etdi. Türkiye Respublikasynyň Türkmenistanaky Medeniýet günleriniň meýilnamasyna laýyklykda Lewap welaýatynyň Seyitnazar Seydadynaky döwletsaly drama teatryna bu ýurdun medeniýet usuny ustatlarynyň konserti boldy. Türkmenabat şäherine Türkiýeli sunut ustatlary uly mehmansewerlik bilen garşylandylar. Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanaky medeniýet günleriniň meýilnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň günnägir sebäpiniň merkezi şäherindäki Lewap welaýatynyň Seyitnazar Seydadynaky döwletsaly drama teatryna bu ýurdun medeniýet sunut ustatlarynyň konserti boldy. Konsert iki halkyň arasynda parahatçylyk, özara düşünmek we hormat goýmak esasyna dost dogunlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine möhüm orny ýedir. Çünki ählimun parahatçylygyň Bekvedine dostluk we ilalaşyk ýörülgeleri konsert maksatnamasynyň özüni düzdi. Konsertiň dowamyna Türkiýanyň belli aýdymçylary we sadanalary şeýlemeden çäreni geçirmegine döredilen mümkinçilikden kalplaryna dören uly joşun bilen çykyş etdiler. Tans we folklor toporlarynyň ýerini ýetirmegine dörli aýdym sadalary ýanglandy. Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanaky medeniýet günleri dowam edýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne garaşsaz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizi Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň hem hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň başda durmagyna akyllar şäher Matmul Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygy münasibetli giňgerimli işler durmuşa geçirilýär. Akyllar şäheriň ömrü we dörejligine bagyşlanan çäreler dünýä ýurtlaryna da ýygdarly geçirilýär. Azerbaýjan Respublikasynyň paýtagty Baku şäherinde Matmul Pragy Azerbaýjan edebiýatyna atly maslahatın geçirilmegi Pragynyň dörejligine goýulýan sarpanyň hasam uludygyna şaýatlyk edýär. Muhammed Fizul adynaky Azerbaýjanyň Milli El Ýazmalar Institutyna geçirilen bu çäre Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Magtymul adynaky Dil Edebiýat we Milli Gol Ýazmalar Institutynyň we Magtymul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinden Halipa mugallimleri we bagtyar talepler şeýlede belli Azerbaýjanly Magtymul şunaslary gatnaşdylar. Azerbaýjanyň alimler tarapyndan akyllar şäher Magtymul Pragynyň goşgulary Azerbaýjan diline terjime edilip çapdan çıkan täzekden tanıştyrış dawratyna çykyş eden Azerbaýjan alimleri Magtymul Pragynyň halklary dostlukly gatnaşyklary çağırýan goşgularynyň dünýä edebiýatyna aýratyn orny eýedigi barada durup geçdiler. Şeýlede Magtymul Pragynyň goşgularynyň Azerbaýjan okuwçylary tarapyndan uly höwes bilen okulyp ýygdarly gyzyklanmalary esasynda öwrenilýänigi barada aýtdylar. Türkmenistan döwletimizden Magtymul Pragy Azerbaýjan edebiýatyna atly maslahata gatnaşýan almy işgärler we bagtyar talepler Magtymul Pragynyň Azerbaýjana gymmatly hazine hökmünde saklanylýan 18-nji 19-njy asyrdan miras galan gol ýazma kitaplary we eserleriniň nusgalary bilen tanış bolurlar. Dawranyň dowamyna çykyş edenler akyllar şäher Magtymul Pragynyň dörejligini we şagyrlaryny dünýä ýaymakda giň mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy we hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly eleşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşlayan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gulluk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elek eziz eleşler, hormatly eleşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň akrap döwri noýabr aýynyň 22-sinde tamamlanýar we noýabr aýynyň 23-inden garaş döwri başlanýar. Mehriban adamlar, geliňiz bolsa noýabr aýynyň 20-sinden noýabr aýynyň 26-syna çenli hepden dowamyna
Yurdumyzyň welaýetlerinde hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Ýani geljek hepdeniň birinji ýarymynda yurdumyzyň çägine günwatardan çylyk howa akynyň araşma netijesinde diýarymyzyň ähli welaýetlerini ýagşyň ýamagyna, şeýle-de howanyň gece temperaturalarynyň hepdeniň ortasynda peselmegine garaşylýar. Has takygy. Yurdumyzyň Balkan welaýetinde öýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň birinji ýarymynda ýagyş ýagar. Demerat günwatardan gün ortagynagara ornut gödýän teli skunda 9-14-den 13-18 metr ýetýänşi maglum boýuna hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 7-10 gradusdan 17 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 26-31 gradus, welaýetyň kenarly etraplaryna 20-25 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýetinde öýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň birinji ýarymynda ýagyş ýagar. Demerat günwatardan gün ortagynagara ornut gödýän teli skunda 7-12-den 13-18 metr ýetýänşi maglum boýuna hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 6-11 gradusdan 17 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 13-18 gradusdan 31 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Yurdumyzyň Mary welaýetinde öýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň ortasynda ýagyş ýagar. Demerat günwatardan gün ortagynagara ornut gödýän teli skunda 13-den 14-19 metr ýetýänşi maglum boýuna hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 5-10 gradusdan 18 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 12-17 gradusdan 30 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýetinde öýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň ortasynda ýagyş ýagar. Demerat günwatardan gün ortagynagara ornut gödýän teli skunda 13-den 12-17 metr ýetýänşi maglum boýuna hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 3-8 gradusdan 18 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 12-17 gradusdan 29 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Daşoz welaýetinde öýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň birinji ýarymynda atkem ýagyş ýagar. Demerat günwatardan gün ortagynagara ornut gödýän teli skunda 8-13-den 12-17 metr ýetýänşi maglum boýuna hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradusdan 15 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 9-14 gradusdan 23 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda öýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň birinji ýarymynda ýagyş ýagar. Demerat günwatardan gün ortagynagara ornut gödýän teli skunda 10-13-den 14-16 metr ýetýänşi maglum boýuna hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 6-8 gradusdan 15 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 14-16 gradusdan 29 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, yurdum boýunça noýabr aýynyň 20-sine magnit gaýdasynyň durnuksyz ýagdaýda saklanymagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz noýabr aýynyň 20-sinden noýabr aýynyň 26-syna çenli hepdeniň dowamyny yurdumyzyň welaýetlerinde hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolyňyz. Ediz watandaşlar, göz basynda howanyň derejesiniň öýtgäp durýanyny nazara alyp, baslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem yurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmeňizi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyň istenlik basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşmez jemgyýet. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekwedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.
Türkmenistanyň gahrymany Gurbanyğly Berdimuhammedow. Ömrümüň manysy kitabyndan. Nejmeddin Kubra. Türkmen topragy taryhy wakalara juda bay. Nejmeddin Kubranyň durmuşy watan üçin görkeden gahrmançylyk hem şu toprak bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Mukaddes garaşlygymyzy gadananymyz bilen tutuş musulman dünýäsinde Kubra, ýagny beýik lakamy bilen tanalan, Günnogorun medeni ilmi äleminiň rowşan ýerleri bolan, Günnogor ilminiň ösüşine güýçli iterik beren dünýä meşhur beýik alim Nejmeddin Kubranyň ömri, ilmi mirasy, filosofik garaýşlary, dünýä medeniýetine goşan-goşanly, şuňgur öwrenip başlandy. Şuň bilen baglykda 2008-nji ýylyň 4-nji 6-njy sentýabr günlerini Nejmeddin Kubra we Günnogorun ruhy medeni dünýäsi atly halkara ilmi maslahatyň geçirilendigini ýatlamak isleýärin. Bu halkara ilmi maslahatyň geçirilmegi milletine, diline, dini ıqtiqatyny garamazdan mübarek we şöhratly ady, inni 800 ýyl töweregi wagt bäri dünýä halklarynyň dilinden düşmän gelýän beýik alimy ýurdumyzda goýulan hormat sarpanyň bir nişanydyr. Akyllaryň adamzady haýry, hakykaty, insawy, ynamy, ıgrara çagyrýan eserleri dünýäniň köp ýurtlaryna ýaýrapdyr. Biz Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Mawtumul Adamnaky Dil, Edebiýat we Milli Golýazmalar Institutynyň üssü bilen Türkmen halkynyň geçmişine, edebiýatyna, taryhyna, diline degişli ýyllarça golýazma çeşmeleriniň surat nuskalaryny ata watana gaýtaryp getirmek babatda soňky ýyllarda ägir tuly işleri amala aşyrdyk. Şol golýazmalaryň arasynda beýik alim Ulu Pir Nejmeddin Kubranyň eserleri hemma. Şolaryň hataryny Kubranyň gözelligi, müşkü we beýikligiň gözbaşy, ýazgarýanyň ýazgarmagyndan gorkýan hayran kişiniň risalasy, Ulusu Aşara, ýoly düşünleriň risalasy, tasawwuf hakda risala, şahyryň risalasy, iň ýakyn ýol ýaly eserleri bar. Kubraýy we tarykatyny esaslandyran Soğupçuluğun tarihinde ve halkın arasında Nejmeddin Kubra ady bilen tanalyan beýik türkmen alimi, akıllary ve meşhur pir bolan Nejmeddin Kubranyň doly ady Abu Cennab Ahmet ibn Omar ibn Muhammed ibn Abdullah'dır. Nejmeddin Kubra takminan 1141-nji ýylda Haredimde dünýä inip, 1221-nji ýylda Haredimiň paýtagty Gürgenç, häzirki Könülgünç şäherinde Mongollar tarapyndan öldürilipdir. Ol başlangyç bilimi Dogduk owasyny alypdyr. Soňra ilim siýahatyna çykyp Nişapur, Tövrid, Hemedan, Isfahan, Mekke, İskenderiýe ýaly şol döwrüň ilim bilim merkezlerine tälim, terbiýe alypdyr. Ilim uğruna hiç bir muşakkatdan çekinmändir. Döwrüniň iň uly alimi Şeyh Ruzbekhan Wazzanyň soňra Tövrizi Abu Nasr Hafsadan tälim alypdyr. Nejmeddiniň inamdarlygyna, asyrly ahlagyna göwniyeten Şeyh Ruzbekhan oňa öz gyzyny beripdir. Ondan Nejmeddiniň 2 ogly bolupdyr. Soğupçuluk ýoluna ýürýänçe Nejmeddiniň meşgulanan esasy ilmi Muhammed Peýgamberiň sözleri we işleri, ýagny hadis ilmi bolupdyr. Ol hadis ilmini Hemedanly Abu Alydan Fatah alypdyr. Soňra İskenderiýe şäherine baryp, döwrüniň ustad hadisçisi Abu Tahir Sefefiden tälim alypdyr. Ondan soňra bolsa Nişapurdaky Abu Magalinyň derslerine gatnaşypdyr. Kubranyň ýaşan döwri soğupçuluk tarihinin iň ösen döwridir. Bu döwre tarikatlar döwrken diýilýär. Çünki köp sanly tarikat pirleri şol döwürlerde ýaşap, öz soğupçuluk garaýşlaryny mektep görnüşinde halka ýaýradypdyr. Nejmeddin Kubranyň Kubraýy tarikaty bilen bir hatarda Abul Qadir Gilaniň Qadiriýe, Hoca Ahmet Yasawiň Yasawiýe, Bahaweddin Naqşbendiň Naqşbendiýe tarikatlary şol döwürlerde giň türkmen ülkelerini we beýleki ýerleri hem ýaýrapdyr.
İslam äleminiň her bir ýerinde şular ýaly pirleriň bolmagy halklaryň sopuçylyk durmuşyna aralaşmagyna itergi beripdir. Şeýlelikde Seljuklar, Haredim-şahlar we Osmanly döwletlerini, hatda Hindistanyň babarlary, Togolok şahlar, Adyl şahlar we beýleki nesil şahlyklaryny degişli ýerleriň medeniýetleri hem tarikat ýollaryndan güýçli täsirlenipdirler. Nefehatul Üns kitabyny Abdurrahman Jami'niň aýtmagyna görä, Mevlana Celaleddin Rumi'niň kakasy Sultanul Ulama, alimlaryň sultany adyny gazanan Bahaweddin Veled Necmeddin Kubranyň meşhur sopularynyň biri bolupdyr. Bu hakynda Celaleddin Rumi'niň müridi Ferideddin Sahib Salar hem özüniň Risale adly eserinde belläp geçipdir. Necmeddin Kubranyň köp sanly sopusy bolupdyr. Şoň üçin hem oňa Şeýhul Veli Taraş, ýagny welileri ýetişdirýän pir hem diýipdirler. Günnogor sopçuluk tarihinde we medeniýetinde Necmeddin Kubranyň ören uly orny bardyr. Ol tarikat hakynda pirlerini öz kitaplarynyň we ilmi mejlisleriniň üstü bilen halka ýetiripdir. Ol özüniň Fevaihul Cemal we Fevatihul Celal adly kitabyny sopçulugyň iňçe sirleri hakynda ussatlyk bilen aýdypdyr. Usuly Araşa adly kitaplarynda sopçulugyň edeplerini we tarikat ýolunyň usullaryny, nesihatlar hökmünde beýan edipdir. Necmeddin Kubra öz pikirlerini adamlary ören düşnükli edip aňladyp bilipdir. Mysal üçin ol şeýle diýär: şeriat gämi, tarikat deňiz. Hakykat bolsa gymmat we hali küncü ýalydyr. Küncü isleýän adam gäme minip deňde çykarda küncü gözlär. Sopulary ilki gerekli daş şeriatdyr. Şeriat bolsa Allah Taalanyň we Peýgamberiniň buýruklaryna boyun bolup, täret, namaz, roza, zekat, haç ýaly buýruklaryny ýerine ýetirip haram eden zatlaryndan gaçmakdyr. Sofiýanyň şeriatynyň soň ýapyşmaly zady tarikatdyr. Tarikat hemme haý-höweslerden daşlaşyp Allah Taala ýakynlaşdyrýan takwaçylygy ýapyşmakdyr. Hakykat bolsa Allah Taalanyň tejelli nuruny görüp maksady ýetmekdir. Şeriat suw bilen täminlenmek, tarikat kalbi haý-höwesden daş tutmak. Hakykat bolsa kalbi Allah Taala'dan başgalardan täminlemekdir. Beýik alim ilim dünýäsine ajaýyp eserleri, rubaglary miras goýmak bilen birlikde kämil şagirdler hem ýetişdirip beripdir. Ençeme alimleri, pirleri ýetişdiren Necmeddin Kubra köňül düşmanlary bolan nefs we şeytan bilen görüşýär ýaly daşgy düşmanlary bilen hem batyrga görüşüp watan uğrunda şehit bolupdyr. Necmeddin Kubranyň watany goramakda görkeden edermenligi, gaýratlygy barady hem ençeme rowaýatlar, beýleki kıssa eserleri döredilipdir. Ol eserler Haredim-namy, Hiwanyň taryhy, Haredimiň geçmişi ýaly atlar bilen bellidir. Bu eserleriň dürli nusgalary Türkmenistanyň, Russiýanyň Sankt-Peterburg şäheriniň we beýleki ýerleriň golýazmalary hazinalaryna saklanýar. Halk arasynda 360 piri terbiýelät ýetişdiren diýilip tanalýan keramatly pir Necmeddin Kubranyň bize miras goýup giden eserleriniň terbiýeçilik ähmiýeti ören uludur. Olarda watançylyk, halallyk, ahlaklylyk, edep we terbiýe bilen bagly milli ruhy ýugurlan öwüt ünnewler, wagyz nesihatlar ören köpdir. Günnor edebiýatyny, sopçulugyň taryhyny, sopçuluk felsefesini Necmeddin Kubrasyz göz öňüne getirmek mümkin däldir. Türkmeniň beýik ogly, keramatly pir Necmeddin Kubranyň umman ýaly çoň, giň many mazmunly eserleri, ilmi hem medeniýeti ösdürmekdäki işleri, durmuş ýoly, ömrüňi manyly ýaşamagyň, il ýurduňa wepallygyň nusgasydyr. Nesiller üçin terbiýe mektebidir. Türkmenistanyň gahrmany Gurbanguly Berdimuhammedow, ömrümiň manysy kitabyndan.
Mähriban watandaşlary. Ine şunun bilen ýaşyk çileýilimi öz işini tamamlaýar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynçy döwründe türkmen halkynyň her bir güni bagy-bagtýarlygy beslenýär. Goý watanymyzyň şan şöhratyny, at awraýyny, mertebesini beýge galdyrýan hormatly prezidentimyzyň gadamlary batly bolsun, tutýan beýik tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagt.